Gündogdy birje hä edip çekýäň, adam pikir etýär, şu wagt görüp duran ýalyk, mundan öňçä-de gördüň asyny. Hä, men munça ýakyndan görmepdim. Täzemi üstüne-de münüp göremok hiç wagt. Eý, men-ä diýen ştadan başlaýlyň, şu Ýogabadyň merkezi entek bir şuňa ýetişsek, görnüp durýa, hemme kişi görýä eden işlerimizi. Hawa, öwrem dogry aýtýaň. Ýöne, men-ä ýene bir maslahat edeýliň diýen, Şu bir gün ýene sähet gün belläýliň, şuny aýraýyllaň şadan, ýöne jaý alyp duran näme derdi ýerýäşe, hä? Eý, dogman geçen bilýäň şuň nagat haýry bar, dünýede tek bir zat haşy, ikilenjisi ýok, her ýerde bolsa pişreft barsyn yzyna äkelýä, turist jazebe kän haýry bar. Aý dogan meň bilşim-ä muň haýyr berek pişrefti şu darbes ijara berýänem diýen, başga näme haýry bar, hä? Dogup durmuşy bam, men pişref göremok şu Ýogabatda. Hä, döwlet äýtýärdi ki bir salym pikir diýli şi ýok bolsun. Näme bolýa, hä? Kendi pikir diýliň şi-de bä. Näme pişref bolşuň üstünden, hä? Eee, gözleň, pişref bir näsini aýtjak bolsam, hä, intihabat muga gelip ştada kenaryny äkit çekip bilýär. Buna dogry aýtdyň aý, dogry, indiki döwrelemede gerek bolar saklaýlyň ony, muny aýyrmaýlyň. Ýöne bir mugy butçy zadymyz kem gelse, bizde hiç otadaky putadaky ýanak satýanlar, bize şuny çini satyp goýbereýli, näme geregi bar, hä? Ýa ejara bereýli çini, hä? Eý, onda-da pytak bir zat etmeli bolar-a. Hä, hawa, bir görnükli bir zat edeýliň, näme edeýliň? Onda bir ullakan zat edeýli, şak ýetişeýli. Şe Darwes pahyr Poslak gidipdir, şoňa gideýli diýseň guraýyn, bolýa-da bir ullakan iş bitirýäk, borjumyzy sowýak biz. Eý, men diýýän bir gözläp durmyz-da, bize pul bolmaýar, bu gün iş baryny bitirdik-ä, ýadatda. Gel bir haýyr-doga edeýli, gideýliň başga ýerek-de aýlanaýlyň. Heý, dogry aýtýaň, onda Gündogdy özüň bir haýyr-doga et. Dogmaňa çen sen başla, biz ämin diýeýli. Aý, Dogdy özüň başlasana. Ýog-eý, dogmaňa çen özüň aýt, biz ämin diýeýli. Hä, onda özüm diýenim. Bismillahirrahmanirrahim. Hudaýjan agyr işä boýun aldyk. Heýwräm gaýgyryp dur Hudaýjan, şu millet çespek sakyç ýanak bolup gelip burnumyzdan almasala boljak Hudaýjan şu milleti özüň goryýawur bizden. Ämin. Ämin. Ämin ýa-Alla, ämin. Hudaýjan ýene-de doga etýän şu Ýogabadyň abraýyndan çyrimde bolsa şu Şöwra diýen ýaryň arasynda agzalaçylyk bolmawersin Hudaýjan Ämin. pullaň üstünde gowja edip oňuşyp agzybirçilik berek pullary Pöleşer ýanak nesip ede gör Hudaýjan. Ämin. Ämin. Hudaýjan şu iki nefer görýäňmi ýanymda? Ämin diýip otyrlar agyzlaryny açyp. Ämin. Hudaýjan özüň nesip ede gör şula hantama bolup geldiler şowra geldiler pahyrlar. Hudaýjan şulaň hormatyndan çenimde bolsa elimiz boş göbermä gör Hudaýjan. Ämin. Hudaýjan doga etýän kän pullary ýagdyra gör öwümizde. Ämin. Hudaýjan kän pul çykarmaň öwün Bize goýawur Hudaýjan ahyrynda-da şu bardan baýyp çykawereýin Hudaýjan şulaň hormatyndan çyrimde bolsa. Ämin. Kabul Kabul bolsun. Kabul bolsun. Eý waý eý, meňä bilim gyryldy. Şowra bolma bunjyra gyndyr-da diýmeýätdim. Bu nädire boldy? Ýogabadyň hemme ýerine aýlanyp çykdyk, sermedik-aý. Hä, indi şu wagt her nämäňde wagty bolmasa, Pul töleşmäň wagty, gel pullary töleşeliň ýadawymyz-a çyksyn-da. Eý, Günnogdy onjuride dä kim, pullar miziň üstüne kelip üç pöler ýanak. Meň bilşim gerek, eşidişim gereg-ä öz ugur-çugry bolmaly. Guzaryş diýenle bermelimi näme, faktorymyz bolmaly. Bunjurek etjek bolsak, millet bize kef çykararla, hemme zat kanuny bolmaly. Bir şunymyz galypdy gelip millet-de biziň yzymyzdan kef çykararla pul iýýä diýip. Bu näçe boldy? Biz gelip hyzmat etmäge ynsap neýlik gitýä, hä? Hudaýjan şu milleti bizden goraýa we. Ämin. Näme parh edýä hä? Şu ahyr evvela pul bize gelmeli şu pöleşmeli şony. Beýdip pöleşemizde näme, eýdip pöleşemizde näme. Ýöne kef gürrüň köpeldip durla. Hany onda Aýdogdy aýt, kanuny nädip pöleşmeli hä? Heý dogmaň içi mende kän başym çykanak ýöne eşidişim gerek her näme zat etjek bolsaň faktory bolmaly meselen mämuriýet hakga mämuriýet alyp bilýäk hakga jelese alyp bilýäk ozam şu dehýar şowra bar öz tanyşymyz bolsa Gowy ýörüp bilýä biz berek gowy zat pul pöleşip bolýa. Hä, bunça işi ýok ki, aýtýakdy. I, nälekin gelýär şörämize özümiz saýlap goýýak. Öz tanyşymyz goýarys bir däne süssek birisini. Her näme etjek bolsak edersiň, näme işi bar. Täze hakda mämuriýet diýen, ýaňy biz Ýogabada aýlamadykmy, şuny ýazaýlyň, faktura edeýliň. Jelese-de nälekin kepleşip otyrk ki, täze bir laptop diýerlermi, bular-da almaly bolýakdy, bir laptop gerek bolýar diýmeli işimizi. Gündogdy laptop diýýäniň näme derdimize ýaraýar, hä? Eý, degmäňe sen düşünýäňmi, hä, näme? biz faktor alýakda ol näme iş gerek ne alyp satarsyň hem derdimiz ýaýy. Gündogdy sen-ä heý uram ýaman çemen aldyň näme bahymjak ýola düşseň ýöne bijagaz pully berek biziň jübimiz dolmaýar ki başga kanuny ýol ýokmy hä ulukarrak pul geler ýanak hä? Heý meň eşidişim gerek Biz özümiz ters döküp bilýäk, bilýäňmi, başga çöl ýerden. Ozam şu tasynyň döwerek daşynyň ýerini satyn alýak, birçe özümiz habarymyz bardy. Ozam şu tasy täze dökemizde ýer desäk gitýä, satýak ozam kän pul gelýä jübimize. Aý dogry lap keýp etdim bi ters diýeniňe begendirdiň meni. Lap lommoý pul gelsin diýip adam Lap keýp etsinmi? Aýyrsana bir çülke çülke gelýär mämuriýet diýen, hakgy jelese diýen bu zatlardan biziň jübimiz dolmaýar ki 52 ýylda. Bir ýöne men ýene şi täze diýenimizi şi bir haýyr dualary ýa şu türkmen ýerlerde orel pahyrlar o talarda bir pişreft etsin hemişe welaýat ýerler pişreft edip otyr. Maslahat näjek hä? Hä, ýöne duruň eý, menden eşitseňizä beýtmeýliň. Meger bundan öňçädäki şuraly türkmen nätdimi, hä? Meger Särdarymyz türkmen nätdimi, hä? Meger nemaýendämiz türkmen näme, hä? Onda nädip türkmen ýerleri ýetişmän, welaýat ýerleri ýetişýärdiler? Elbetde şuň yzynda bir zat bolmaly-ha. Bir käse bir käsäň üstünde bolmaly. Men-ä diýýän biz-de hatar etmäýli, aýak bolmaýly bu ýoldan. Şu welaýat ýerleri ýetişibereýli, kellämizi agyrtmaýly. Heý dogman geçen Gündogdy dogry aýtýa gözde eger bir zat bolsa etjek bolsalar öňünçädäkiler-de edertdila. Oňa türkmen ýerleri göze 50 ýyl mundan öň çädäkili duly çöl ýerde pişref zat ýok. O welaýat ýerleri göze nagat pişref ditýe elbetde bir zat bolmaly bizde hatar etmäli bi ýolda aýak urmaýly. Onda biz türkmen räýbereliler bize olar näme diýeli hä? Ola han tama bolup durly hany hiç zat etmeýäň diýse näme jogap bereýli hä? Heý dogman geçen müňki işi ýok ki öň çädäkili meger näme jogap berýätdile. Gürgen biziň öwümizi tutýar diýeris, butjeleri alýar Gürgen diýeris, bize hiç zat galmaýar, elimiz baglagyl diýeris, bagyşlaň diýeris. Hawa şu Gürgen gowy bahana, hemme butjeler şu Gürgen iýýär, hiç zat ýok diýeris biziň elimizde. Hä, onda gel başlaýlyň, şu wagt öňçä nirden başlaýlyň, hä? Gündogdy asyl parh etmeýän ýanakda her ýerde başlasak başlabereýli. Gadymky köneleň diýşi ýanak puly ýetmäge ýol kän. Biz şu wagt her ýol tutsak ahyry pula direýek gaýgysyz. Hä, men-ä diýen öňünçä şu Şähdat diýýärimiz öz tanşymyz goýaýlyň, başlaýlyň pul jywa urmaga. Heý, men-ä diýen dogman geçen hemme zadyň kanuny edil birden Farahan uraýly, ýalandan bir-küç nefer gelsin, olara gara nohutyň yzyny ibereýli şu öz goýjagymyz goýaýlyň. Kanuny-da bolýa. Hany onda çörmeşeýliň birden Farahan uraýlyň diýýär şu ärdarlar getireliň saýlaýlaň bir gojasyny.